رمضان الخير هلا كحبيب قد تجلى مرحبا أهلا وسهلا فيك يا خير الشهور فيك ريحان السلام يستقي منك الكرام كم علا فيك المقام فيك نور وسرور. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah Ta'ala'nın rahim menen, Allah Ta'ala'nın kol dost menen, kutlu Ramazan ayın ötkürüp jatkandigi biz, bul Allah Ta'ala'nın ulu berişindigi jana, ulu merimdigi. Ramazan ayı Allah Ta'ala özünün berişindigi jana merimduluğun bildiru üçün, ani açıkka çıgaru üçün, özünün penderlerine jakindap kalgan kutlu ayda, çinda barakat kıla turgan penderleri üçün, Allah Ta'ala uşunçalik jakindap kalat. Alardın duaların ugat, alardın duaların kabul kılat, alarga jardan beret, alardı tura jolgo bagıtayit, bardık jaginan bul kündör, jaz kündörünдөй. Jaz baktarıktardan bardık yerinde güldör, jalbıraktar jana, jaşelçalar körüngön mezgel. Anın singarindayı, momun musulman Ramazan ayında bulman ayıdı, özdöştürü üçün arkal kılış gerek. Taktap aytkanda anın yaşosunda jakşılıktardan sany goýup, jamandyktary azaýyp, akyr şu bardyk jamandyktary jok bolup ketiş gerek. Mana bul Ramazan aýynyň tüpkü manysy jana maksady. Bul kutlu jana faziletli çöýrede biz Kur'an-ı Kerimden sabaklaryn dawga wes, aga katşa wes, Kur'an okuturaly men ötken sabaklarda aýtkam, al kançalyk manilu kançalyk berkeli ekendigi turaly biz toktorgonuz. Albatta agada biz göngül buruşubuz gerek, aga bir özgöçe mani berişibiz gerek. Mundan tışkary süýükli Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerinin, hadislerinin dagi biz toluk paýda alyşybız gerek. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir jerde "Utito jawami'al kalam" dep aýtgan. Bak Allah Taala uşunday sözlerdi süýle jönдөмдүгүn bergen. Al sözler kıska, birok anin mani mazmunu ötö genen, ötö bay mani mazmunu. Oşol üçin biz süýükli Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'in hadislerine göngül bursak, al iň kiçinekey işlerde jan amaldardy jasogo, kuluga da biski nasat kılgan, anan iň çoň amaldardy, iň çoň işlerde kuluga atkaruga da bizde çakyrgan, bizde ündögen. Anan kebiri amaldardy mayda çüýdesin öçeýin düşüntürüp bergen, gengiri biske jetkirgen. Kebir masaleler turaly al kıskaça toktogan, kıskaça düşüntürüp bergen. Ramazan ayında biz Kur'an-ı Kerimde okuýbuz, okup ýürünüge arkat kılabız. Oşonu menen birge biz hadislerden manisine, mazmununa da etibar berişibiz gerek. Anan oşol hadislerden özübüzgö biri vaget alyşybız gerek. Bugünkü men aýta turgan hadis, bul hadiste Hazreti Anas İbn Malik radıyallahu anhu rivayet kılgan aýtyp bergen. Bul hadiste Hazreti Anas radıyallahu anhu süýükli Peýgamberimiz Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem'den sarlykty jegili anda bereki bar. Sarlykdagy tamakty jep turup anan orozo karmagla dep aýtgan. Bir karaganda bul kiçinekey jönöküy söz. Tiňşagan adam, ukkan adam bul kiçinekey kepko dep oýlaşy mümkin. Antkeni har biri orozo karmagan, orozo karmonu niyet kılgan, har biri erkek bolow, ayal bolow, jigit bolow, har bir adam şu tamak içip da munda kandy artykçylyk bar dep oýlaşy mümkin da. Kaýsy bir fazilet bar, artykçylyk bar dep anda uşunday oý kelişi mümkin. Birok hakikatda çin deginde bunda ötö tereň many bar. Misaly sarlykda jegili anda berke bar.
Sebebi Allah Taala mo'min musulmonlarga o'zining pendelerini hech qanday bir ashiqcha juktoni qolmaydi. Al Qur'oni Karimden özündödagi la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Adamden kanday jöndömdörü bar bolso, ani kuch kudretini jarasha, ani kuchuna jarasha, anin jöndömdörünü jarasha Allah Taala aga kandaydir bir jogopkerchilikte salat, aga bir juktoyt. Oşol üçün eger bir adamga siz gündüz hiç tamak içpeysiz, tununda da tamak içpeysiz, anda bir gün açka jüresiz dep aytsa, bul adamden kolunan kelbeyt. Bulaga or bolot. Adam çideyi albayt aga. Oşol üçün bul hadiste suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayındagi hikmet danışmandıkten dagi biri sarlıkte içip tamakte içu menen, oşo tamaktanu menen orozo karmagıla. Antkini kebir adamlar erteң menen turganda men tamak içigim kelbey dep oylaşot. Je uşunday oygo barlar boluşu mümkün. Amen güçlü adamın den soluğun jakşı men eme çidasam bolot dep. Mana uşunday jagdayda urmattu bir tugandar din, iman, sop, sirlik uşulardan bar Allah Allah'ın peygamberinin her bir buyruğuna moyun sunuda. Al kiçik bolovu, çoğun bolovu, bizke jengilele görnöv, je al tatal görnöv. Kep Allah'a jana anin elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den aytkandarına başyuda, moyun sunuda. Oşunda berke bar, oşunda soğuk bar, oşunda Allah'ın razıçılığı bar. Eme uşul sarlıkta berke bar dep biraz uşuga gongul burup görgülü. Misali adam sarlıktan ança murunrak turup oygonup tahajjud namazını okuyup. Mana bul en güçlü berke. Sebebi tahajjud namazı turalı Kur'an-ı Kerim'den özünde dagi Allah Taala basa belgelip nasat kıldı. Al nafil namaz boluşu menen lötö soğuptu iş. Çoğun soğup var. Sarlıkka turgan adam birinci oşol tahajjud namazını okuyup. Başka nafildar bar. Mümkün bolsa eger ança erterek tursa Kur'an-ı Kerim'de de okuyup tilavet kılat. Andan keyin al özünün tamagını içip, o'sha tamaktangandan keyin al orozo karmaydi. Al rozo karmagandan keyin gündüzü baquvvat kunak bolup jürötda. Birok eger elestetip körölü, eger al kişi tamak içpey, sarlıkta jebey eger orozo tutsa, orozo karmasa, anda kanday bolot. Al keçka çeyin açka bolup jürso, anda al açkalıktan hiçbir işte kılalbay kalatda. Atugul namazga barudagi al üçün or görünötda. Oşul üçün bul jerde Allah Taala özü bul kiçneke buyruk Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bergen bul. Oşo sarlıkta jegili anda berki bar. Birok uşul jerde namaz kaçayın tang atudan murun gün çigaylıkta al erterek turup tahajjud namazı oku mümkünçülüğüne bolot. Har kanday nafil namazın atkarıp turup andan keyin al tamak içet. Anda albatta al gündüz anda bakıvat bolup özünün başka dünya işlerin ongoy jasayalat uşunun menen al ibadetkada başka dini amaldardı atkarugada ongoyguna oşogo jetişet oşogo aga bul mümkünçül bolot. Birok eger tamak içpey anda oşo gündüzü charchaganday denesi alsızda kalgan. Anda atugul kebir adam töşüğünden de turalbay kalatda. Uşunday men orozo karmaganman dep. Orozo arkalı al köp emelerge jetişusu gerek bolçu. Biro karas al orozo ane eme kıl koydu da. Kandaydır uğur kesel adınday ane beytap kıl koydu. Oşul üçün Allah Taala'nın jana anin elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den ötü danışmandıkka tolgun bul körsötmeli. Kebir adamlar hani jonokoy dep oylaşot. Hakikatta bul anda emas munda çoğun emi bar. Allah Taala'nın maksat müddesi bul mo'min musulmandardı kıyınçılıkka bir maşakkatka salu emas. Kur'an-ı Kerim'de Allah Taala mo'min musulmanlarga orozo farz kılgan jayda dagi uşunday aytgan. Allah Taala sizlerge kıyın boluşun kallabayt. Allah Taala sizlerge jengil boluşun kalayt. Dinge amal kulu sizlerge ongoy bolsun, jengil bolsun dep kalayt.
Anenin maksatı sizler Allah Taalany razy kılgıla. Allah Taala sizlerge razy bolgandan keyin al sizlerge çeksiz beleklerdi, sylyklardy belgilep koygan. Oşolarga sizlerdi tatyp kılуу üçin al uşunday emek kılgan. Birok sizlerdi kıynap anda müşakkatga saluu bul Allah Taalanyň maksady oýun niyeti emas. Oşo birgina Ramazan ayında Allah Taala uşunday bir çoýrunu bir ruhani çoýrunu jaratkanda biz üçin adam bir jakşylykty kılar, andan keyin ikinci jakşy amalga ötüp, uşunday kadam alga taştay beripdi. Uşunday kılıp bir wagt kelip anen jamançylyktary joýulyp, azaýyp, jakşylyktary göwüp ketedi. Ana uşul Allah Taalanyň maksady. Egerde kimdir biro misaly öz wagynda tura albay kalsa, oýgonu albay kalsa, anda uşul sebepden eger al tamak içpey orozo karmasa, anin orozosu bola berip. Jumuşdan çarçap geldi. Je kaýsy bir sebepden al erteň mene öz wagynda turup sarlykdy jeý albay kalsa, anday jagdaýda erteň menen tamak içpey turup orozo tutuga ruksat bar. Birok ane gündelik adaty kılbaş gerek. Misal jumuşdan keç kaýtdy. Saat 11-12'lerde je 1'lerge jaken jumuşdan kaýtyp ana oşonda tamak içip aldy. Anda sarlykda meýle eme içpey koýup al durust emas. Allah Taalanyň elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden har bir buyrugun biz sylap, hurmatlap, aga amal kılışybız gerek, ane atkaryşybız gerek. Oşonda inşallah büt bar berkeler, büt bar kutlar oşonda öyle jatatda. Andan keyin men aýta turgan dagy bir hadis, bul hadis sarlykdan danışman degen berkesen, anin emne sebepden ane Peygamber aýtgan degeni şunu biz bilip aldyk, düşünüp aldyk. Andan keyin dagy bir masale bul degen erteň menen sarlykdy kebir adam erterek tamak içip oturşat, oşo namazdy gütüp oturşat. Bul dagy durust emas. Ane bir hadiste suyuklu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bul hadis Hazreti Sa'd bin Sa'd radıyallahu ta'ala anhu ane rivayet kılgan, ane bizge aýtyp bergen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtgan, kaçan ki gaçayn adamlar iftar kılganda, ozun açganda şaşlyp turuşsa, anan sarlykdy keçiktirip akırgi wagtga baryp sarlykdy jeýse, anda larga berke bolup turat. Alardyn bul işi, alardyn bul amaly Allah Taalanyň aldynda bul berkeli bolot. Hazır emne bolup teskerisinçe bolup da. Adamlar erteň menen sarlykdy erterek tamak içip oturşat, namazdy kutup oturşat. Aýyptar kelgende oz açuu wagtsy bolganda hazırınça erterek ko, hazırınça men açka emesmen, ança dele susagan emesmen dep geçiktirip oz açışatda. Bul dagy durust emas. Antkeni har bir amalda, har bir jakşylykda, har bir izgi işte tereň bir danışmandyk bar. Oşol danışmandykdy Allah bilet, Allah'nın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bilet. Oşol üçin Allah Taalany özünün elçisi kılıp bergende. Al özünün kitabyn jiberse bolut ele, birok anday kılgan emas. Al özünün şeriatyn, özünün kitabyn jibergenden keyin oşol şeriatty, oşol kitapty anin tereň içki sırlaryn danışman degeni bizge açıktaý turgan, ane bizge düşündüre turgan bir insanda, bir peýgamberde, bir ulu bir mugallimde, ulu bir ustad Allah Taala jibergende. Biz üçin karangy bolgan jaktaryndagy bizge düşündürip berer. Oşol üçin sarlykda tahajjud namazga köbrak goňul buruşybys gerek, Kur'an okuga, başga nafil namazlaryny atkaruga köbrak wagt bizde ajratyşybys gerek. Andan keyin kiçinekey bir 15 je kebir adamlar jaý tamak tanışat, oşol gün jarym saatty alaly. Şol jarym saatty murun ibadatlardy toktatyp, aňan tamak içip roza karmaş gerek. Oşonda ele al kişi oz açuu mezgeli bolup kalgandan keyin, gün batgandan keyin daro ozuny açyş gerek. Oşol jerde karagılaçy gün batdyby jok bu. Kança kaldy? 2-3 minut bar dep anday emas. Uşunday gümöndörden adam özün tazalaş gerek. Allah Taala buyruk berdi, boldu. Hazır har bir adamda saat bar, telefon bar.
ongo ele saat kança bolup kalganligini bilse bolot misal. Oşol üçin iki anjylyk bolup, uşunda şey gümenge baru. Bul momin musulmanlarga, mominga tura gelbeyt da. Hani tabiatında anday nese bolboş gerek. Gün battıbı boldu oşul menen ozun açış gerek. Sebebi Ramazan ayının ötö çoň bir berekesi je Ramazan ayынан bir sala turgan eň ulu sabak bul Allah Taalanyň har bir buyrugun atkaru aga moýunsunu ane sillaş ane hurmat kılış. Eger Allah Taala jegle dep aýtsa jeýiş gerek. Sarlykdy jegle deydi, jeýiş gerek. Anan Allah Taala jana anen elçisi sallallahu aleyhi ve sellem o zaçu wagtsy bolup kaldy. Orozoňordu açgyla, orozoňordu bitirip salgyla, bütdi emi. Emi orozoňor bütdi, emi iftar kılgyla. Ane açgyla dep aýtsa, anda daru ozun açuwdagina jakşylyk bar. Bir karaganda bul kiçinekey jönököy nerseler. Birok bul jerde bir sala turgan negizgi sabak bul. Allahga jana paýgamberge moýunsunu, maşyw. Oşonda adam çin jürekden tolugu bir işenimdүүлük menen oşol buyrukdu atkara beriş gerek. Momin musulmandar har kanday sabaktardy uguşat, aga katşat, juma kutbasyn, başga uşunday nasihatlaryň uguşat. Momin musulmandyn tabiat uşunday boliş gerek. Samena watany. Biz uktuk, biz ani atkarabys. Şe gümön, je kianjyly bolu, bolboş gerek. Momin musulmandyn jaşosu bir gina karapaýymdyk menen, kiçi peýildik menen Allahga moýunsunu menen ömürni ötkürüş gerek. Uşul ele nerse Allah Taalaga jagdy oşul üçin bizge Ramazan aýynda eger Allah jana anen elçisi sallallahu aleyhi ve sellem sarlykda jegle dep aýtsa biz ani jeşbes gerek. Eger orozoňgordun wagtsy bütdi, emi iftar kılgyla, özüňordu açygla dep aýtsa biz oşol jerde moýunsunu darwany açyşbys gerek. Uşunda kılıp eger biz bul Ramazan aýynda dagi bul ulu sabakdy üýrenip alsak, hani bilip jaktyp alsak, men öz ömrümde Allah Taalanyň jana Allah Taalanyň elçisi sallallahu aleyhi ve sellemden bir kiçineki buyrugun dagi men kiçik de bilbeýin. Men ani jönököy de bilbeýin. Maga kılgyla dep aýtyldy, men ani kılam. Tarihta bir okya bolgan ikinci soğuş. Uhud soğuşunda süýükli Peýgamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir jaktan düşman musulmanlarga koksunan çawul jasaş mümkin bolçu. Oşul jerde bir döwet syakly bir emi toço bar bolçu. Oşul jerge Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 50 sahabany Hazreti Abdullah ibn Jubayr radhiyallahu anhu bir sahabanyň başçy kılıp daýynda banan 50 adamdy oşul jerde sileri emi düşmanga köz salyp turasyňar dep aýtdy. Anan Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alarga uşunday aýtgan. Eger biz jenguga jetişsek, je biz jengluga düşar bolsak, kanday jagdaý bolbosun. Atugul aýram riwayatlarda eger düşman bizde jengip, bizden söktörbüsde itler eger surup jürse dele, mana uşunday jagdaýda dagi siler al jerde taştabaýsyňar dep aýtgan. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den közleri kıraki közleri. Alysda oş görgen bilgeni Allah'ın nur meninde. Eger oşo düşman besti öldürüp bizden söktördü itleri oşo sürüp jürse dele al jerde taştabaýsyňar dep aýtgan. Ana nemne boldu? Soğuş başdaldy, musulmandar jeňişge jetişdi, kapırlar kaçıp ketişdi. Anda toğunun üstünde oturgan musulmandar bir-birine mana jeňişge jetdik, mana düşman kaçıp ketdi. Anda biz de barıp musulmandarga barıp koşurup alar menen uşul jeňişde mayramdaşbys gerek, Allah Taalaga şükür kılışbys gerek. Alardan başçısı Hazreti Abdullah ibn Jubayr radhiyallahu anhu larga emneni aýtgan. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den oşol sözün unutup kaldıňar bu. Esiňerden çıkarıp saldıňar bu. Kanday gina jagdaý bolbosun, uşul jerde taştabaýsyňar. Alar bolsa, jok, anyň manysy uşunday bolçu. Anda alar uşul jerde taştaşdy. Hazreti Halid bin Walid radhiyallahu anhu uşul kez geçeýin al musulman bolgan emas bolçu. Al kaçıp ketýätkanda karasa bul jaý boşup kaldy da. Bir iki sahabaýly sanaly sahabalar kaldy. Alardan başçysy anan bir iki adam alar menen birge kaldy.
Hazreti Halid bin Walid raziyallahu anhu battir adam bolçu. Al oşol jerden baren çoğultup kaçıp ketotgan askerlerdi toptop çoğultup arkasından musulmanlarga koksunan çavul jasagan. Anan bilesňerbi, uşul soguşta 70 sahaba şehit boldu. Biz mumun musulmanlar üçün bir ili sabak bar al degeni. Allah jana anen elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den buyrukların atkaru. Kanday aytılsa oşunday kulu. Oşul üçün hurmatly bir tugandar, Ramazan ayındagi har bir buyruk, har bir körsetme, al kiçik bolow, al çoň bolow, gengire bolow, gölemdü bolow, aga karawayle har bir buyrukdu biz silaşybys kerek, jana aga amal kılışybys kerek. Anda oşunda Kuday birsa, biz Ramazan ayынан kanday uşul kutlu aydan adam fayda alış kerek bolsa inşallah, oşunday paydalarga biz jetişibis, oşunday paydalarga iyi boluruz inşallah. Allah Taala bardygysga kuç-kuvvet bersin. Ramazan ayının bardyk ibadatlarinden, amallarından biz jemeştu payda alalım. Allah Taala bardygysga kuç-kuvvet bersin. Amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu.